Adamlar salamlaşmadan odal bir video görkezjek. Şoňa üns berip seýnediň detallaryna. Ondan salamlaşar, gurrun ederiz. Assalamu alaykum hormatly izleýişler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2024-nji ýylyň 4-nji noýabry Azat Türkmen kanalymyzyň nobatdaky gepleşigi. Ýanky videoda näme gördüňiz adamlar? Trump'yň adynyň üstüne şeýdip basyp ses berjek bolýar. Saýlawçylardan biri, Amerikan, Kentucky ştatynda. Ses kabul edilen ok. Soňunda näme diýär? Basya bolyn birden Kamala Harris diýip şoň adyna gidýär aşakda. Şeýdip bir pitiçka bilen. Ýaşyl pitiçka bilen. Gördüňizmi şonu? Trump'a ses berjek bolýan adamlar ses berip bilen oklar. Näçe basdyklarça da bir näçe gaýtalap bassalarym şol adamyň berýän sesi awtomatik ýagdaýda Kamala Harris'in ýagny Trump'yň garşydaşyna gidýär. Olum näde beýle bolýar? Gudraty güýçli ses berilýän awtomatlaryň kömegi bilen. Ýöreýte ses berilýän awtomatlar goýulan häzir köp ştatlarda. Indi ol gaty köp ýyllardan bäri Amerikada ulanýan, olar ýaly ses berilýän aparatlar. Şoň içine de ýöreýte program ornaşdyrylýar. O programmany ornaşdyrmak üçin o ýanky aparatlara sen dostupyň bolmaly. Ýagny şol aparatlar sen elinde bolmaly. Şo programmalar. Indi ony o aparatlary kim ýasaýar? Diýmek şo aparatlary ýasaýan ýöreýte firmalar şo programmalar zakaz edýär. Olum kimiň haýyryna zakaz edilýän eken? Demokratlaryň diýersiňiz, ýok demokratlaryň da külgü güýçler diýip deep state, glubinnaý gosudarstwo diýip güýçler bar. Amerikan dolandyrýan, umuman gün watar ýurtlaryny dolandyrýan. Olar hakykatdan bar adamlar. Şolar edýär. Şolon kontrollugunda. Olar näde edýär? Olaňam eline şol gizlin gulluklar, howpsuzlyk gullukları diýilýän zatlar biziň mehememiz ýaly o taýda gat köp gurumlar bar. Diňe Amerikan Birleşen Ştatlarynyň özünde biziň mehememiz ýaly howpsuzlyk gullugy diýip adlandyrylýan gulluklyň 17-si işleýär. 17-si işleýär. Sen şoňa kontrolly edip bilmeseň, sen ýanky zatlara kontrolly edip bilen ok. Şolara kontrolly etmeseň. Olan kontrolü kimin elinde? Olan kontrolü kim pul yasayan olsa, kim pulu peçat ediyen olsa, çap ediyen olsa, şolun elinde. Yani pulu yelerinin elinde. Pulu yelerinin elinde. Demek Biden ýaly garanti ýaly olup, töwrüňde garantijaklap ya howa salam berip berýän, howa bilen gurulňlaşyp berýän. Bir garantga ana şolary üçin bähfitli. Näme üçin? Täbi ýugurda ony Biden dolandyran ok. Olar dolandyrmaly. Ya da Kamala Harris ýaly döwlet siýasatyndan hiç il baş çykarmaýan, ýöne bir ömründe bir iki ýerde prokurorluk wezipesinde işleýän, iki ýerde Kaliforniýanyň bir okrugunda hemem soň Kaliforniýanyň ýöne ştatyň derejesinde baş prokuror bolup işleýär. Bolly. Yani biz olara näme diýip musurlar diýäs. Organ işgärlerine biz musurlar diýäs. Amerikan şo musurlar diýilýän kategoriýasyndan gelen ayal ömründe sırtynam edip iş eden näl? Siýasat bilen meşgullanan näl? Ýöne prokurorlyk işine eden. Soň gelýär, soň elbetde biraderak oturdy 2017-nji ýyldan 21-nji ýylyň içinde, ýagny vice prezident edilip berilýän Biden tarapyndan deputat bolup oturdy Kongressde. Olum iş etmekmi? Sen iki ýerde prokuror bolup işleýän, iki ýerde diňe prokuror bolup işleýän. Şeýdip çyk. Ýani görkezme berip adamlara jeda berip zat edip iýdarlap edip. Onda da awra gadanan aýallar ol. O taýda prokuror bolup işleýän de öýden bir ýetişiklik bilen bir halkyň aladatyny edip bir öýden ýetişik tanadan bir prokuror bolsa da boljak da ahat gadanan prokuror bolup. Ine şolar ýaly görülip eşdilmedik bir adalatly prokuror bolupdyr. Şolar ýaly jinayetler açypdyr. Hawa çağı urlap beren. Bir giden haramda adalyk edip beren
adamlaryň üstüne açypdyr. Döwlet derejesindäki jenaýatçylaryň üstüne açypdyr. Zilen ýaly bir zatlar eden bolsa da. Boljak. Ýok. Ol diňe şol homoseksualistleň, LGBT'leň, ýeneleň hukugyny gorap, şo arada da reklam edip beren şo zatlary reklam edip beren prokuror ol işine degişli bolmadyk zatlar bilen meşgul bolup. On men biografiýasyny öwrenip gördüm da. On bana eden zady şol. Onuň ol nädip ol ýanky näme manasip bolýar birinciden kongresiň deputaty bolmagy ol ýokary derejeli bir wezipany ýelemegi. Deputat ol halkyň gykwalyny şeýmegi nädip ol birden manasip bolup duray. Şo giden Kaliforniýa ştatynda iň köp ilatly ştatda şondan manasip adam tapylmady mı? Ýok. Tapylmandyr. Teä buň aňyrsynda bular ýal oňotdylar aňyrsynda şular ýal kelleseler aňyrsynda duran güýçleň özüne şular ýal kelleseler bähwitli. Onam näme etmeli? Tizlik bilen prezidentliğe getirmek üçin edilýän zat. İki ýerde prokuror bolup işleýär, soň 4 ýylda bir kursyny taklap oturýar, men deputat diýip, eýem 4-nji adamda prezident bolmaly. O vice prezident etdiler soňam, Biden ony başga adam tapmadyk geldi. Demokratlaryň içinde milyonlarça tane demokratlaryň içinden başga manasip adam tapylmandy. Bu boş köller ýa-ni şular ýaly ayal tapypdyr, getiripdirler. Sok adam ýok. Çıkış edibilen o adamlar. Şu Amerikada ýaşaýyp beren birazjyk fiýat bilen gyzyklanýan türkmenlerden sorak görün. Şol çıkış edip bir bilýän, gürläp bilýän iki söýüň başyny çatyp ingilisçe, gürlände de ingilisçe da o. İngiliz dili barın öýdi. O taýda öňü besen. Ýöne çıkış eden ne fiýat ýok munda. Ki gürläp bilýän adamdan ünsün çeker ýa. Iň bolman. Gürläp bilen o iki söýüň başyny çatyp bilen o ýagny fiýat meselede öňü şeýle kördehin ya bir adam ýok munda görkezýär. Ýöne şonu da şonu haklap otyrlar. Şonu da näme diýerler? Şoň haýyryna ýanky ýal tesiriş aparatynyň içine programma oturdup, şoň haýyryna tesir eder edip oturan güýçler var, şoň arkasynda. Indi şoňa nähil baha berýän adamlar? Seslere mir galplaşdyrlar, maýdan atmy diýersiňiz häzir. Häzir başlarlar bilen bar ol nemelenmez. Şey dip, ýok Amerikada hemçilik ýok bu da demokratiýa öýjüge da atyp şey bir tagdim edip beren tektantlanmady bar, dini tektantlanmady. Ýanky Murat Gurban başlyklaýyn. Häzir başlarlar, ana tez baňa gen dol, dinlemäň ony diýip başlarlar. Men size görkezip otyrnän ha. Ölen bular ýalda o sesler galplaşdyrmak diýilýän zat, o bugün ýüze çykan zat däl Amerikan Birleşen Ştatlaryna. Näçe şu arada Amerikan aktivistleri wa, jurnalistleri, garaşda ýanky fiýasatçylary näçe gurrun edip gelýärler. Ýöne onu bilmek üçin birazjyk gyzyklanmaly. Mesela şu Türkmenistany bilmek üçin Türkmenistanda aktivistleri, hukuk goraýjy nemeleri, pravadaşçylykları, adam hukuklaryny goraýanlary dinlemelärmi şeýlemi? Amerikanyň öýde içinde şon ýarlar bar. Amerikanyň öýde içiniň öz aktivistleri bar. Şu zatlary paş edip beren, jurnalistler, garaşly jurnalistler bar. Şu zatlary paş edip beren. Eger şoň bilen gyzyklanmasaň, şolaryň işini öwrenmeseň, şolaryň diskussiýalaryna bir ülterip şoňa gatnaşmasaň, onda sen bilip bilen bok. Ne men ýöne kömesal görkezýän, ne seslen garplaşdyrylýanlygyny, öýdem gaty gödök ýagdaýda garplaşdyrylýanyny görkezýän. Bir giden dinlenşikler hem boldy. Kongresiň derejesinde dinlenşikler boldy. Seslen garplaşdyrylýanyny hakynda ne ýöne kömesal. Şuna adam ine Clint Curtis. Amerikan Birleşen Ştatlarynyň kompýuter tehnologiýasy boýunça spesialisti. Şuna adam näme etdi? Barıp 2001-nji ýylda, ine 2001-nji ýylda seslen galplaşdyrylýanyny hakynda fakty ýüze çykardy. Sensasiýa döretdi. Bir giden şu arada makalalar ýazyldy. Soňra hatda kongrese çağırlyp bilen adam dinlenşik boldy. Bu kim bolup işlän? Bu öz döwründe NASA bar, NASA. Amerikan kosmos agentliginiň spesialisti, hem ExxonMobil bir iri kampaniýa bar. Buram şoň spesialisti bolup işledi. Ondan soň öýdem kompýuter tehnologiýasy boýunça bilermen. Ol NASA-da ýa ExxonMobil-de näme işledi? Kompýuter tehnologiýasy boýunça spesialist hökmünde işledi. Soň buny Amerikan Birleşen Ştatlaryna Young Enterprises gurumy bar, elektron tehnologiýasy boýunça. Buny şoň iş alýarlar. Soň bu öýde ol işden çekilýär. Näme üçin? Sebebi şu Young Enterprise gurumada işläp berýär. Şu gurumy näme bilen meşgullanýar eken? Şu ses berilýän aparatlar bar. 2000-nji ýyldaky ses berişlikde ho geçirilen saýlawlarda. Şu guruma da kar gelýär. Şu gurumada kadana mene şu adam menem diýe şoňa gatnaşdym diýe.
sesler galplaştırmak için bir programma yasadık diye. Ödem idea şu programma kim için yasaldı? Haysi deputatlar için yasaldı. Hem bir adam idea. 2001-nji ýylda şunu ýaly sensasiýa döredýär. 2000-nji ýyldaky geçirilen taýlawlarda sesler galplaşdyranyklary hakynda. Ondan ödem şu taýda deputatyň adyny tutýar kimden zakat geldi diýip. Florida ştatyndan respublikan deputaty, demokratiýa respublikan deputaty. Şu Florida ştatynyň yerli Geňeşine ýöt kongresi we her bir ştatyň şoňa geçirilen taýlawlarda öz haýryna seslen galplaşdyrylmak üçin zakat berýär. Onam ýanky guruma ýanky şu firma kabul edýär, şoň üçin programma döredip berýär. Şol totaýdaky ses berilýän maşinlara oturtmak üçin 2000-nji ýylda indi özüňiz gödüňiz getirin şu 2024-nji ýyl 24 min ýyl mundan dolum şol ses berilýän aparatlar ulanylýan eken. Giýinlerimde ulanylmasa da belli bir derejede ulanylýan eken. Häzir bolsa ol asla da ulanylýar gaty giýin gerimde. Eýem şo döwürde şol adam öz subut etdi şonu. Hatda neşde makalada bu makalada poligrafdan hem geçti şol adam. Poligraf testinden hem geçip şonam subut etdi. Poligraf demek näme? Sen yalan söyleýäniň ýa dogry söyleýäniňi ýörüte barlaýan aparat var. Sen beýniňe adyňa berki diýerler ýörüte ýanky sensorlary. Şoňam esasynda bu özüm eýletinlik bilen men nidi poligrafdan geçirin diýdi eger men yalan söyleýän bolsam. Şu zatlar etmedik bolsak bildi. Geçirdiler. Şu da poligrafın üstüne subut edildi. Indi men diýjek bolýandan gaty şonu ulu gok boldy da son nämetdi. Bu gok bara bassyr ýüzsür etdiler adamlar. Bassyr ýüzsür etdiler. Indi şunu men size bir zat aýdaýyn. Men şu adam aradak makalalar men öňümde bar da indi şu makalada men kompýuterimde dur. Ondan men şunu nämetdim, şunu barla men täzeden gözleýän alyp şeýle birinji höllemni alyp sen Google'la ýazsaň çykýar çykmaly. Google'la durdu bu aradak maglumatlar. Häzir bara men size görkedeýin. Google'dan ine şu birinji höllemni alyp ýazyp bara bahsýan bolýan. Şu ýanky makala çykan ok. Gyýytkasyk bir zat çykýar. Ine birinjiden iň ýokurda çykýan zat näme diýsene? Men ingilisçe ýazýan ýanky ýerde. Men ingilisçe ýazdym, şeýlemi? Gözlegde Google'un gözleginde. Iň ýokurdan maňa näme hödürleýär? Maňa çek dilini hödürleýär. Beýleki ýerlerde çek dilini men men Çekiýede ýaşaýan, ýöne men ingilis dilini bir zat ýazyp İngiliz dilini gözleýän bolsam çekçe bermeli diýen zat ýok. O Çekiýan territoriýasynda. Men başga zatlarym gözläp görýän ingilis dilinde ýazyp, şo ingilis diline çykýar, şo çeşme. Nerede näme diýär? Ýanky makala däl, inhabar çykan jaratlar, gaýsajyk maglumat. Gaýsajyk maglumat ödem ýanky bolan wakalar hakynda hiç il gurrungam ýok şuýda. Gaýsajyk şuň beýaraýda barada berýär, indi gutordy ine. Ine gutordy. Çek dilini ödem. Ondan aşakdy dilinde çykýan maglumatlary hedin. Barlap görýän-de. Şu taýda gaýsajyk maglumat bar. Bir 2-3 tanjak heret awdat alypdyrlar, goýupdyrlar, başga zat ýok. Boş. Ine Google'un berýän zat şol adam hakynda. Indi ýene eýlekden heredeliň. Ine WikiLeaks diýip çykýar. Gaýsajyk WikiLeaks şo barada ýatlanypdyr, şo barada gaýsajyk maglumat ber, ana gutordy ýekaja awdatsa. Bolly ine şunýaly. Ondan men onu ýanky makalany onu men nädip tapdym o baradak maglumaty. Men Yandex'e girmeli boldum. Ine Yandex'e girip men ýazdym ýanky sözlemi, bastym sörjüne. Ine şu arada hemme maglumatlar çykyp dur. Ine ýanky şu tapana mene şu taýda şu dolu maglumat. Men kompýuterimde saklanan maglumat ine Yandex'te çykýar. Dolugyny çykýar. Emma Google'da çykaran ok. Inde özüňiz gödüňiz getirin. Näme üçin Google çykaran ok? Hatda Yandex'te bar eferedin. Şu taýdan şoň eden çykyşlary bar kongresiň öňünde. Watch computer programmer testifies he helped rigging elections diýär. Ine heret şu taýda da video tam bar şu taýda makalaň içinde. Teredin diye computer programmerleyici diye computer oyuncu programist görkezme berýär diýip ýazyldy. Görkezme berýär ödem video başlaýdy. Ne ştaýda da bar video. Computer programmer testifies under oath ýanky konstitusiýany hem ýanky konstitusiýa elini goýup näme dip under oath diýmek näme diýmek? Andiçip diye görkezme berýär diýe. Makalan ady andiçip görkezme berýär. Men şu zatlary etdim, menem gatnaşdym, men şaýat diýip. Indi heredin men ýene bir gede gaýtarýan. Näme üçin Yandex'te çykýar şu zatlar? Näme üçin şu zatlar Google'la çykan ok. Buň sebäbini düşündirýin. Google'a eýelige diýen güýçler ýanky edip beren Amerikan Birleşen Ştatlarynyň içinde şu zatlar edip berenler. Google'a eýelige diýen. Sosial ulgamlara eýelige diýen güýçler
Şoň güýçler hatda şoň eýelige diýen adamdan aňartyndaky duran güýçler. Şolary görkezme berip duran güýçler. Ýanky zatlar edýän, şol ýanky aparatlaryň içindäki programmany oturduýanlar. Şoň üçin olar şunu adamyň beren görkezmelerini gildeýär. Sebäbi şular ýaly şaýat gaty bir känne, öýdem spesialist bolup indi näme etmeli? Şo barada maglumaty Google'da el yeterli etmeli. Allah'ım Rahim ýaly bir tane adam bu çykyş edip şo barada gurrun berse kimdir biri Alaettin gelin men barlak göreýin diýip öňülen bular näme diýär? Adam näme diýär? Baryp Google'a ýerýärde ýanky adamyň adyny ýazyp görýär. Google'a näme diýär? Näme görkezýär? Google'da şunu görkezýär. Google şunu görkezýär. Esasen soňky wagtlar şeýle boldy. Soňky wagtlar wa şu gün watar ýurtlaryny dolandyryp oturan haram güýçler hakyndaky maglumatlar var, el yeterli mi? Bir de öňden ýer el yeterli bolup duran maglumatlar kän ol. Şonu taklap ýetişen bolsaňa ýetişýän adamlar. Şo zatlar, şo maglumatlary bir kompýuterda bir ýerde. Şonu taklamadyk bolsaň häzir şo beren oňundy Google. Beren ok. Tuğut etme diye. Şo zatlaryň üstüne açyp görkezme, halka görkezme diye, endi paýlaşma diye. Sen yalan şu seni yalan şetçe edýär da indi sen elinde bolaýmasan da kompýuterinde bir ýerde saklap galan bolmasaň häzir ýa-da ýadynda saklanyň bilen sen ýatdan aýdanyň bilen köp adamlar önümün ok men olar diýär bolem meni ýa-da barlap görjek internetde diýär şo da barmy ýokmy diýär. Soň barlap görýänem ýok. Netijede näme diýär? Bu haram güýçler seni yalan çedip goýýar. Yalan çedip goýýar sebäbi internetden oraya hem aýyrýarlar. Şunyaly gynan takda bara dünýäň guruluşy ýa-da soňky wagtlar bara esasen şu gün batardaklar. Ol siziň illüziýaňyz var gün batarda demokratiýa. Wa biz gün batardan görel almaly näme? Gün bataryň halkyndan görel alyp bilersiň kösent beren şu taýda halklar var, adamlar, aktivistler var. Şu zatlara men bizatlar men şu taýyň aktivistlerinden görüp şolar bilen pikir alyşyp tapýan. Şolar bilen pikir alyşyp tapýan men şu zatlara. Şu taýda görül aktivistler var, jurnalistler var, blogerler var. Şu zatlar aýdyp beren. Şular aýdyp beren adamlar var. Şolaryň näme etjeklerini ana şolardan görürler alyp bilersiňiz. Ha ona şolar demokratiýany isleýär. Ýöne şular edip beren ýokardaky haramlar isleýän adamlar. Demokratiýany ýogrunjak bolsaň adat adamlaryň içinde ýogrunlar ýalan adamlar var. Ýöne şu ýurtlar dolandyryp oturan haramlardan ýogrunlar ýalan zat galmady. Olar ki bir adajyk adawlygan bolsa ansaplyrak adamlar gitdi uje. Olara ýolum berilen ok. Senin ne diýip hal bilen ok şu sistemaň öz edýän zatyn şu haramlyklaryny gollap şoň içinde şoň bilen alalaşyp hereket etmeden wa şu taýda sen ne diýip karýerasynda da öse bilen ok. Şoňa düşünüň adamlar. Şoňa düşünüň. O Murat Gurban bilen düýün o samsak beýnesiz o men täze watandaşym Muhammed diýýärji menim Kanadaň raýat. Oturup nämeden bolýar inha adamlar feredin. Ol 2003-nji ýylda Amerikanlar var Saddam Huseyn'i tutup öldürüp berdiler da, asyp berdiler. Ana bular bize de şey dep bererler diýip Amerikan eskerlerini görkezden bolýar. Aragy ýumran Amerikan eskerler var 2003-nji ýylda baryp bombalap. Ha o Saddam Huseyn'i tutdular. Ha o. Ondan näme boldy? Hani ýurda seredin. Aýdyň aýtdyň da, bu näme bular näme diýär. Şo jogada kadrlar görkezden bolýar Saddam Huseyn'i tutup da dedi. Şoň getirişini da adyny, dagardan asylyşyny, şonu görkezýärler. Aýdyň bolan waka hakynda da bir adam aýdan oklar. Bir adam aýdan oklar. Näme? Şular da kady ýerine ýetirip oturýarlar. Emma men şu zatlar düşündirýän bolýan, ina bir günlükde bu haramdadylar. Näme diýär? Men surat nämeden bolýar? Prat urwan. Ene tek 2 gün bundan adam ikinji noýabrda. Meni Facebook agende diýipatlandyryp sebäbi näme men şu zatlar düşündirýän soňky wagtlar. Hemem araky soňky gepleşiklerimde tarih bilen baglanşyk gepleşiklerimde men bir zada ünsü çekdim da adamdan. Soňky wagtlar diýdim şu orset bilen garpyşdyrjak bolup şu gün watar güýçleri ellerine gelen ne diýendir adamlar. Ha o geçmişde ganam döküldi. Territoriýada alındy. Respublikada döredildi. Türkmen Respublikasy Sovet Soýuzynyň düzümine güllap üssem. Ýöne Google tarapyna aýtmalylar näme etmeli? Ýok orsa biziň ganymyz ýokdy, biz orsalardan aralmalydyk. Menem aýdýan şol taryhy galdyryp köne gömülip ýatan zatlar şo demýäni galdyryp şu gün siýasat beredip bolan ok şonu etjek bolsaň ýene senem onda garpyşmaly bolýan. Garpyşmaly bolýan. Menen geçmişden tapan alyp öňe seretmeli. Zat diýip şunu ýaly gurrun edýän bol bular näme etdi?
Bulan ýa kuratorlaryň görkezme gelip otyr. Dinlen ya, bir de wara dinleýärler adamlar. Men size birden aýdaýyn. Şu Gulmatar döwletleriň ýönetim departamentlerine hemme dille çykyş edýän ýetasyrak blogerler, jurnalistler dinlen ya terjime edildi diye öwrenilýär. Eýem desine şo soňky taryh bilen baglaşykly gepleşikler gidip durka. Murat Urwan düýnäme diye. Murat Urwan öz kanalyna şolar ýaly reklama goýýar. Ha ýakyn wagtlarda neme boljakdyr diýip. Putinoid diye maňa diye. Putinoid ýene de öňe çykýar we gara propagandasyny dowam edýär. Ama men Putinoidmişin, hemen men gara propaganda edýämişin. Ýagny orta bilen düşmançylyga girmeklik biziň peýdamyda däl, biziň döwletimizde de halkymyzda da peýda, şun jinnek ýaly peýdasy ýok diýen boly. Näme diýär? Gara propaganda diýip atlanýar. Onu adamlar özüň eliňizde ýüregiňizde üstüne goýuňda şu men edýän çykyşlam gara propaganda my ýa-da men halkyň birazajyk geljeginiň hatyratyna, bähwidiniň hatyratyna aýdýanmy şo zatlary? Men sizi uruşy çekleýänmi? Men sizi halka ziyan etjeklerdi, itekleýänmi ýa-da halkyň geljegini bir bähwidine boljaklardy? Men neme diýän size? İçerýän. Ine bulan aladaga almagyň sebäbi indi seredin, aşakdanam seredin bu propaganda edýän videosynyň adyna seredin. Reklam edýär häzir öňde çykjakdyr diýär. Facebook agenti ýene de öňe çykýar we gara propagandasyny dowam edýär. Aşagynda da düşündürşi bar. Facebook agenti ýene de öňe çykýar we gara propagandasyny dowam edýär. Rahimov otur Facebook otur KNB Türkmenistana, Salavyov, Putin, Berdimuhammedovi, adna liniya работы. Näme diýär? Orçadan terjime etsek, bir çylykdan ýörýärler, bir çylykda iş alyp barýarlar şolaň hemmesi diýär. Rahimov şoň içinde diýär. Adna strategiýa, bitewi bir strategiýa, adna politika, bir siýasat diýär. Şolaň hemmesiniki. Ýagny Allahym Rahim edýän gepleşiklerem, Facebook edýän işem, Türkmenistanyň mehemmetiniň edýän işem, ortadan propagandisty Salavyowyň, Prezidenti Putin'in Berdimuhammedowyň hemme biziň meňe medýan işim ana şolaň işi ýaly işmişin biz bir iş edýämişik, biziň strategiýamyzdan birmişin biram siýasat alyp barýar. Şon diýänem ine aşakda Murat Gurbanow ine ady durşun kanalyna durşy. Şun kanalyna durşy, aýyrmadyk bolsa. Ine bu taýdanam jik-jik çykyp aşagyna, şoň aşagyna kommentariýa bölüminde ýazýar, eýýäm. Kerim jik-jik diýip, Kerim Ismailov ýazýar. Gatty gowy çykyş bolup bolar diýip de pikir edýän. Gatty gowy çykyş bolar diýip pikir edýän eger ýene de sagadyny gününi üýtmetmeseňiz diýär. Heşelle kakyanlar kimler? Maraly garawymly Kerim Ismailov ýaşylar ýaly ine dini sektantlar. Awa biler rabale edýänlerim ba Murat Gurbanow soňky wagtlar töwereňi dinler adamlar ýöňäpdir. Näme üçin? Ýöden öýe toparlan eden çykyşyny aýtdy. Men çeçen baýbekler bilen hyzmatdaşlyk edip berýän, şolara puluny töleseň Türkmenistan düzedip berýär diýip. Anha nädip düzetjegini. Ine şolar ýaly adamlar şol Libya'daky Libyski senariýy diýip birat, Libya gançay kam ertip şotad Al-Qaida, IGIL, Talib. Siriýanyň içine Al-Qaidany, IGIL, Talib. Şolar ýaly adamlaryň ýerine çykyp barýar da şolar. Başta revolüsiýa edilen bolýar. Men size düşündirýän teknologiýany. Başta revolüsiýa edilen bolýar. Şu hakyky revolüsioner hökmüni özüne alyp barýanlar adamlar tarapyny, oýnatdylar tarapyny. Revolüsiýa ediň, goktudyryň baryn hawa. Ýygyňyzdan biz diýä podderşka ederiz. Biz goşulma salarys diýä. Amerikanlar, Britanlar şon ýaly öz instruksiýalaryny berýär. Bular ýaly beýnisiz oýnatdylar, hem siýasaty düşünmeýändir. Şunlara bilen hawa barýak bozularyň tüdürýär, göpür tapyr eden bolýar. Ýurduň içinde tarapdarlar, o ýurtlaryň içinde opposisionerler güýçlüdi, köpdi hawa. Göpür tapyr gurnaýarlar. Soň näme boldy? Men gürleşen adamda, men görkezmesini aýdýan iste. Şo döwürde Libya'dan gaçyp gelen 2011-nji ýylda goşuny alyp datyda zordan şta gaçyp çykan iki tane opposisionerler bilen gürleşdim. Libya'nın opposisionerleri. Bolan wakany aýdýarlar. Hawa diýe bize diýe başlady Amerikanlar instruksiýa geçirdi da etdi. Hawa biz şu tez bir gowdalaryny galdyryň içinde ondan biziň adamlarymyzdan şo pursatdan peýdalanyp daşyndan giýerer, hatda biziň saldatlarymyz giýerer diýip bize wada berdiler diýe. Biz göpür tapyr gurnadyk diýär, biz çaknyşdyk, biziň çykyşlamy basyp ýatyrjak bolup, ýanky olaryň Muammar Kaddafi diýip nemesi wady lideri. Ol şäher ururady bolýan ýa birdanam diýär göpür tapyr giýirdiler diýär.
şar tarapdan eller yaralı adamlar. Olur diye esker bolup çıkmadı. Biz garaşdyk, näme garaşdyk? Amerikan eskerleri gelirler, Fransuz eskerleri ya Britanya eskerleri gelip ýagdaýy kontrol edip, hawa bizim diktatorymyzdan tutsak edip, şey deyip çık. Onun demokratik güýçlere yol bererler, kontrol edip saýlawlaryň geçirilmegine yol berer. Da şunu ýaljy bir şolaň wada beren zatlar şonu ýalýar. A bu tane bütünlüğü tersine oldu diye. Onun iyi veren adamlar, o saldatlarım hiç adam geldi diye bayvikler olup çıktı diye. Elleri yaraglı. Sakalı mutlu şol, yani Al-Kaida'nın ilgili adamlar. Olurum diye iki tarafına mı adamlarını kırıyan diye. Yani apozisyona mı adamlarını kırıp yatır, adatı iyi adam kırıp yatır, hükümetin hem koşunlarını kırıp yatır. Polisiyan, milisiyan hem ben şoları kırıp yatır. Ne için? Son göz getirdik diye bunların maksadı, ne için mümkün olursa köp kan hükmünle havas öğretmeli. Şunu ettiler diye. Ol elleri yaralı gelen oynattılar. O da kim ya? Kimdir bir pul verip şodatlar görkenme berenler de bolmasa olur diye ne edip yürekler çadap şodatlar ettiler. Bizim öýdümde hayran galyat diye. Bizim öýdümde de şok bolduk diye. O gelen adamlar göräýän musulman ýaly hakkyly murtly Allahu ekber diýip beren adamlar gelip diye bir günah adamlar bir öldürüp ýatyr diye. Bizim adamlarymyzdan yerli ilata öldürüp ýatyr. Ol ýa-ni hökümet işgärlerini öldürüp ýatyr. Bu hawas gitti diye ýagdaý nemeden çykyp kontrollukçun çykyp soň diýe biz de ýurtdan çykyp öýdümde halat etsek kaýl bolup diýip çykyp gaýdypdyrlar. Men şonu şolaň iki tane adamyň iki tane oglanyň dilinden eşitdim. Şo taýdan Libiýadan çykyp şu taýp gelen. Bunaň eşek bolýan adam şu ýene şu ýanky Murat Gurban diýil ýani näme üçin alada galýa. Ey şu dat bir de behwitli däl şunýaly konflikte girsek zat etsek diýip düşünür urýan. A bu bolsa näme edip bereken häzir tögüregin näkilleri. Ay namadyň adam okuyan, oradaň adam tuttuň. Oň aladasy ol islam esirmek ýa musulmançy esirmek däl, ýok. Oň aladasy şol ýanky şu edilýän senariýa we şoňa laýyk gelýän adamlar taýýarlamak. Şoňa laýyk gelýän adamlar taýýarlamak. Ha bu biz islam halifatyny döretjek diýip, buň arkasynda duran güýçleri bar bolsa, şolar ýa güýçleň bandygyna da ynanýan adamlar. Meni şolary aýtmaly bolýan, açyklyk bilen. Açyklyk bilen aýtmaly bolýan. Teme öz ýygnagyna Rumda oturan noşalar aydan ayya öz çok toporun agdalaryny. Ödem barıp bundan 1,5 ýyl oldu. Onam şot ýygnakda oturan iki adam maňa gelip aýtdy. Aydan boňam diýip göräýsinler. Men hatda şolaň sesine mi ýazyp aldym. Sesini ýazyp aldym. Çeçen baýbekler bilen men hyzmatdaşlyk edýän diýlenin, ne diýen Murat Gurban şey diýdi diýen men şo ýygnaga gatnaşan adamdan sesini ýazyp aldym. Indi şoňa näil baha berýän adamlar. Ha onu şol adamlar şo baýbekler bilen barsa, töwereginde ki ýa-da türkmenlerim, üşýän türkmenlerim bu dinleşdirjek. Näme üçin dinleşdirjek? Sebebi näme bular? Çeçen baýbekler näme üçin şo taýp barmaly? Ödem çeçen baýbekler diýip umumlaşdyryp aýdýa, ho, oň aňyrsanda bu diýen adamlar oladyr. İdlib şäherinde oturanlar bar, Siriýede. Siriýede Siriýa gançaýkanlar, Irak gançaýkanlar bar. Wahabiler. Elleri ýaragly. Şo taýda halifat döretjek. Şonu goýuny tutýar. Men aýda aýnadım. Soň barmam näme etjegini şolardan peýdalanjak bolsa, a olaň neti näme? Olar bar sana demokratiýa gurup berjek adamlarmy? Şu adamlar siz çykyp häzir şu Murat Gurbanyň ýakasyndan tutup şon ýal gurrun boldum ýa bolmadym. Şolar bilen hatmatdaşlyk edýän şolar ýaly adamlar bilen ýa edem okmy. Ha? Getirin beni şon men öňüme getirin. Gerek bolsa men ýa kaýdylan şo taýda şon dinleýän şon gepini dinläp gelip maňa gurrun beren adamyň sesini meşdirip berýär. Men çıkarmaly bolýan, men gitjek yerim ýoksa ýa men bolýan, men ol adamda gizlin ýagda ýazdım. Men özüm üçin ýazdım. Ýöne gaza gelsem men şoňa dinletdireýin. Olam ýerinde dursun. Muhammed diýejiňem ýakasyndan tutup getirin. Ha? Siziň maksadyňyz näme? İslam halifatyny döretmekmi? Bolýan İslam halifatyny döretjek bolsa onda Türkmenistany biz näme öwürmeli? İslam halifatyny öwürmeli. Ona şonu häzirki ýa-da gowy bolýan. Aydın adamlar bolýa ýa-da iki ýaka çykar türkmen, kellesi, deýnesi türkmenler çykar. Ay bolýa o bize de İslam halifaty ona şo gerek. Şo da diýjekler. Cüneytçiler bar. Men näme üçin aradaky gepleşiginde men cüneytçi dälidim. Bar biziň içimizde täze cüneytçi bar şonu. Cüneytçilerden doly biziň ýaman köp ýa-da ýaşlaryň içinde ama cüneytçiler bar. Men cüneytçi diýmek bilen näme goýdum tutýan, şolar ýaly adamlar goýdum tutýan. Bize İslam halifaty ýeterlik diýen adamlar bar. Şonu etjek bolýanlar ana şolar cüneytçi. Olara hassa odam gerek däl. Olara medeniýet hem medeniýeti sunuwat etdirmegem gerek däl. Olar üçin medeniýet hem sunuwatam, edebiýatam hemme zat
Füdatlygam hemme ana şu İslam halifaty. Hemme özleri mana niye şu İslam halifaty. Bursak bizde demokratiya bolýar diýär. Ýöne olaň demokratiýasy, ol men demokratiýam däl. Olaň demokratiýasy, olaň döretçek bolýan zat. O gaýgysyz Atabaýewiňem demokratiýasy däl. Gaýgysyz Atabaýewiň döretçek bolan zat däl. Men şoň üçin aýdýan. Gahrman bilen gahrman adam bilen adamyň parkyny bilmekligi başaran adamlar. Ho. Haw, olam gahrman, bulam gahrman. Innem Cüneyt Han'a attakyan diýmem demedi ot. Açy Cüneyt Han'a geçecek bolan zat şo dämi? İslam halifaty dämi? Şoň Cüneyt Han'a göretjek bolan. Medreseden başga zat sen öwrenmersiň diýip mektepler ýakyp mollumlar öldürüp. Şu gün kugünlen şoň paralellerini göreňiz dokmy? Şu gün edilip berilen ýakyn günnägordaky edilip berilen zat bilen şolawrda hereket edip beren beýnesi haram zatlar we sakkallaryny, murtlaryny, murdarlyny aşyr. Aşolan etjek bolan zat etjek bolmady mı näme Cüneyt Han? Ha innem şonu ýadgar ýa-am boly. O sen halkymyň gahrman, atdyp sen kim bolupsyň o Cüneyt Han'a beýder ýa. Bütün ömür boyu wara çagalypdan beýinlerini ýuwduryp durlar, şoňa guýduryp durlar. Hakikaty bilmän gelipdirlerinde. Ha o Cüneyt Han gahrman, Cüneyt Han. Indi gaýgysa adam gahrman, Cüneyt Han gahrman. O näde on ýa-da? Gaýgysyz kakras şoňa garşy göreşen adam, şonu etdirmejek bolan adam. Gaýgysyz şolady etjek bolan bolsa, onda şol köýüne näme düzgün goýunça giderdi onda şo keppeden çykarman adamlar, mektep gurdurman. Diňe medrese gurdurur da onda gaýgysyz şonu isleýän bolsa. Etmeden şonu. Şoň parkyna düşünýän bolmaýan adam. Indi sizler aýtmaňyz mümkin bu. Amerikan saýlawlarynyň ýa-da saýlawlar bilen baňlaşykly gepleşik edýän ýaly biratlar gurrun. Hakynda gurrun edip oturýarsyňlar diýmeň mümkin nar. Gönnüň baglanyşykly adamlar, şu zatlar gönnüň baglanyşykly. Teýa şu zatlar aňyrtanda şu gün wataryň bu işleri dur. Şolara ýarag berip ýaraglandyryp oturanlar kimler? Ya şu ýanky wahabiler, nemeler, salafiler bar. İgilçiler bar. Diniň adyndan ana musulmanlar gyryp beren Irakda, Siriýada, Libyada musulmanlar gyryp beren. Şolara ýarag nirden bar ýa. Hı? Ýarag nirden bolýar şolar. Britaniýa, Amerika, Fransiýa şolardan bar ýa. Kimiň üstü bilen bar ýa. Şo taýda Kristiýan islam goýnutulsa ba özlerini biz İslamyň tarapdary diýen bolup biz Saudiýler, Maudiýler diýip beren Arap haramzadalar bar. Şolaň üstü bilen bar ýa. Şolaň üstü bilen bar ýa. Saudi Arabistan satyn alýar. Arap emirlikleri satyn alýar şolardan ýaragy. Öýler üçin satyn alýam ýok. Şolara berilýän ýaragam iň soňunda kimiň elinden çykýar? Ana şol günni ýakyn günni gonu gana çaýkap beren musulmanyň gany döküp bereniň eline bar ýa. Olar kime garşy göreşýär? Jühütlere garşy göreşýärmi? Siýanislere garşy göreşýärmi şolar? Ýok. Siýanistler biriniň ganyny döküni şolar. Ýene de musulman ýurtlaryny ýumurýar. Innem ýetip gelýär bize tarap ýetip gelýär şolar. Häzir Libyany gyrmaly bular neme Libany. Liban ýumurjak bolup oturýarlar. Libanda görüli Hizbullah'ın topardyňa garşylyk görüp edýär. Şolaň arkasynda durýan şo musulmanlar. Ýok. Ertek gün häzir açyk uruşa geçdiler. Häzir Liban hem neme bilen İran bilen. Jühütler açyk uruşa girseler. Ýene de şol Daesh ýa-ni IGIL'in Al-Qaida adamlary ýene de İran tozdurjagam şolar, Liban tozdurjagam şolar. Ýa-da saklaýyn. Şo ýurtlary tozdurjagam eline ýarag alyp öňü bilen. Jühütler däl. Gün watanyň eskerler bolmaz. Ýene de şolar edip de mundan öňem. Ýene de şolar eder. Öýler musulman hasapdap beren şo gan oljaklar eder. Şo musulman ýurtlaryny ýene şolar ýumrar. Şolaň eli bilen edip berler dana şu taýda gün watanyň bu işler. Infereň dokmy? Soň men näme üçin alada galýan? Häzir İran ýyksalar wa olar ýene de aýdýan demokratiýa bilen gadaklap işi ýok. O haramzadanyň o gan oljaklar. Demokratiýa gurjak bolan näme üçin onda Irakda gurmady? Näme üçin o Libyany ýumranlaryna gurmady bar? Bolan maksady şo däl. Şolaň arkasynda duran güýçliň maksady şo däl. Ýumurmak. Kim şolara hähelçe boyun egmeýän bolsa ýumurmak. İran ýumurlandan bolsa gedek kime ýetýär? Bize ýetýär. İran ýumurlandan gedek bize ýetýär, bize ýeraymak galýar. Şo haram güýçleri. Olaňam bir bölegi häzir Awganistanyň terket ýakasynda oturýarlar. Şo gan oljaklar. Bärdäki kuratorlaryň görkezmesine gaýraşyp. Ine näme alada goýýar? Şu Amerikan Birleşen Ştatlary ýaly uly döwletde
Siyaset ütüse şoňa gelýän adama wara tutuş dünýäň ykbaly baly bolýar. Şoň üçin aýdýanlar. Amerikan saýlawlary dünýä üçin hop. Hop bolup bilýär. Sebäbi şo taýyp geljek adama baly ondan tutuş dünýä ykbaly baly bolýar. Ulu döwletler bar dünýäň siýasatyna täsir edýän. Hitaýa kim lider boljak? Hitaýa häzir Hitaý ýaly güýçli ulu ägir ulu döwlet ýol başlygyna kim gelse, şoň täsiri bütün dünýä ýetdi. Ya orta ýetdi ýaly ýurdun häzir Putiniň ýerine kim gelse, Putinden bir erbet bir yaramaz biri gelse, awtoritar lider gelse. Oňam dünýäde täsir etdi. Ýöne olurdan hem beter, Hitaýdan hem beter, orta ýetden hem beter. Amerikada ýagdaý ütüse, ya eýlak ya beýlak. Ol tutuş dünýä hazam getirýär diýýär. Täsirini. Näme üçin? Oho Amerikan bütün dünýäde yerleşmeýän harby bazasy ýok. Harby bazasy men diýjek bolýanym, harby bazasynyň yerleşmeýän ýeri ýok diýelen ýaly. Amerikan Birleşik Ştatlar. Bulan eli aýagy hemme ýerde. Gizlin ulluklarının eli aýagy hemme ýerde. Şoň üçin aňyrda şu Amerikada siýasat ütdi. Şo siýasat bütün dünýä ýetdi. Bütün dünýä ýetdi. Indonda mesele näme de häzir Trump saýlanmalymy, indi şo Kamala Harris diýilýän şo ýanky beýnesi şolay hele saýlanmalymy. Men pikirim soramyňyz mümkin, onda haýsy saýlanta gowy bolar. Olanny bir beýnesi tejribesi da bu düýünki bir prokuror eken, prokurorlukdan başga iş zat etmän gelipdir. Indi ondan vice prezident ýasadylar, indi ondan prezident ýasajak bolup oturýar. Şonu getirmek üçin hem ýanky ýalyna sesler garplaşdyryp oturýarlar. Üstesine de näme edip oturýarlar häzir. Demokratlaryň kontrolly edýän ştatlaryny, 50 tane ştatyň taýýarsyna boly. Häzir demokratlaryň kontrolünde da. Şo taýda nelegal migrantlar bar ha. Ol gün orta Latin Amerikan ýurtlarynyň adyndan şerket açyk goýdy al Biden administrasiýasy. Trump görüli ýapjak boldy özü guruna geçen köýde prezident bolanda. Toňoň ýapan ýerlerini üçin açdylar. Näme üçin edýärler? Teýär şolara öz bähwidi üçin ulanyp oturýarlar. Indi bular näme edýär? Şo taýdan geçip gelen şol nelegal bir kanun ýaşap beren migrantlara tesir edýärler. Migrantlara tesir edýärler. Olaňam öz kuratorlary bar. Yani tesir etmäge baranda kime tesir etmeli diýilen görkezme olarda. Indi şolar kime tesir edýär? Trump'a berermi? Terhedi yapacak deyip dağıp duran Trump'a verir mi ya da terhedi açık koyun Biden'ın taraftarlarına veririm. Yani Kamala Harris'e verir mi? Elbette Kamala Harris'e ses verirler. Häzir hem edip oturýarlar. Indi seredim. Indi yankı ses oho ertir saylo geçirilýär. Ýöne eýýän ses verip oturýarlar diýilen pikir döreýändir sizde. Amerikan Birleşik Ştatlarynyň kanunyna göre yankı möhletünden öň başlamaga ruhsat berilýär. Edil saýlaw geçirilýän günü däldi. Sen saýlawdan öň 45 adamdan 45 gün öň. Ýagny men mümkinçiligim boljak däl şol günü. Ses berilýän günü men ses bermäge ýagdaýym ýok. Mysal üçin har gullukçylar bar, başga türlü hil gullukçylar bar. Daşar ýurda gidip işleýän zatlar bar. Başga da ýurdun içinde ýaşap berenler bolsa edil şowun, ýagny ses berilýän günü aýdyr 5-nji noýabrda ses berip bilmäge ýagdaý ýok boljak bolsa, şolara öňünden ses bermäge 45 gün öňünden başlap ses bermäge mümkinçilik berir. Ondan oňa da dasrochny wybory diýilýär da dasrochny wybory early elections diýilýär inglizçede early elections. Ana şoňa gatnaşyp ses berip beren adamlar ýanky ýalda dalýar. Şolar aýdýar ýanky inni şo möhletünden öň baryp ses berýänlerin içinde häzir birden nelegallar bar diýär. Olar dokumentini görkezden ok. Olar üçin hem ýöne baryp ine sen ses berilýän uçakdaga barýan, ses berilýän. Barýan sen dokumentini soran oklar diýär. Şol ýaly adamlar barsa eýen bilip oturýarlar diýär. Şol demokratlar diýilýänler we haramdadylar şo uçakda oturanlar. Şolara ýol berip oturanlar eýen bilip oturýarlar oň kime ses bermek üçin geleni. Gün geçirip goýberýärler diýär. Diňe dilinden maglumat alýarlar. Diňe dilinden maglumat alýarlar. Köp ses şol beferlýän köp saýla uçakdaklaryna şo adam barýa dilinden maglumat berýär. Men plan şäherde ýaşaýan,
Plan köşede plan adresi yaşayan ya olaram ýazyp alýar. Deňeşdirýär şonu. Yo, deňeşdiren şonu ýalan adam hakykatdan şol taýda propiska edilipdirmi, barmy şol ýaşap bermi? Yo, oňly işleri ýok. Diňe şol adam aýtdy, şoňa sözüne ananmaly diýilip olara neme berilen, tapşyryk ber. Geçirip koy, bar, pefer ber. Indi göde onu getirýärmi? Ne derejede häzir gatlyk boljak. Ana şonu ýaly Bidenyň şo ýeňiş kazanmagyna da edildi da Bidenyň ýeňişi diýilýän zat nädip kazandy? Aşağı edip şo tesisler galplaşdylar. Heme ýanky ýaly tes berilýän aparatlarda bular galplaşdyrdylar. Bidenyň haýryna edilşi ýa-da edilşi ýaly. Hem ýanky ýaldatlar edildi. Hem bülütenler sanalyny käbir ýerlerde ses berilýän uçaşlaryklarda ses ýerşi gotarandan soň bülütenler sanalyny käbir ýerlerde hatda Trumpyň tarapdarlary göý berilmedi. Şoň videolaryna çendi bar. O Trumpyň tarapdarlary gatnaşmalar ses sanalyny. Yo göý bermän şo taýda näme üçin göý bermediler? Epet wagtda göý bermän, soň göý berdiler. Sebäp şo taýda ýa pıs bolýar. Ede wat ýurlar ýanky bülütenler daşyndan doldurylyp getirilen bülütenlerden ýalar şoňa. Şo pursat. El bilen berilýän ses berişlikler emma da o taýda hemmeti aparatda berilen ok. Yani biziň ýurtlarymyzda edilýän ýaly kagaz bilen berilýän ses berişlikler. Şolar ýaly ýerlerde şo zatdan suratyn zadyny alanlar bar. Trumpyň tarapdarlary soň suwda berdiler. Suwda berdiler soň ýanky Demokratik partiýaň şu sesleri galplaşdyrylanyny görkezýän fakatlar bilen suwdlar kabul etdimi? Ýok, kabul etmedi. Indi häzir hem şu aktivistler aýdy, Amerikan aktivistleri şu wagtky bolup berilen, edilip berilen galpyklar biz ýaşaýdyp alýas, ýa suratyny alýas, onuň ýanky nelegallar gelýär, immigrantlar, olar geçirip otyrlar, oň suratyny alýas, videosyny alýas. Eýýäm şikaýet edip ýetişipdirler. Eýýäm intak häzirki erkekli taýlak başlanmak. Nähil pikir edýäňiz? Şolaň şikaýety häzir kabul edilip, şo wakalar deriňelip başlanandyr öýdýäňizmi? Ine adam, ine. Deriňelen ok. Deriňelen ok. Kabul edilmeyen oklar diye bizim şikayetimiz. Yine önkü gaýtalanýar. 2020-nji ýyldaky şo bolanda waka gaýtalanýar. Indi näme bolup biler? Buň soňu näme bilen götürüp biler? Buň soňu näme bilen götürjäň haýer tibi ýerüň görersiň adamlar. Men elbetde paýalçy däl, men weli däl. Ýöne şu wakalaryň şu gidip oturşyna her edýänne gowluk bilen götürmez adamlar. Gowluk bilen götürmez. Gaty erwetligi bar ýa adamlar. Gaty erwetligi bar ýa. Ya bu datlary edip oturan güýçlüň gaty yaramaz güýçlerdigini görüp oturýarlar adamlar. Gaty yaramaz güýçler. Olar näme üçin Trumpdan gorkýar? Olar näme üçin Trump ýalyrak pikirdeş adamlardan näme üçin gorkýar olar? Ha? Eger demokratiýaň prinsipini öde şonu talap edýän bolsa, ýeňdimi? Boldy, erkeklerçe kabul et. Kabul et. Sen halaýan, o halkyň özü şeýmene demokratiýa diýmek, demokratiýa. Yani diyen sözlerden Latin sözlerinden geliyor. Halkın hakimiyeti. Halkın özü çözüyor. Halkın özü ses verip yani doğruçul geçirilen taýlaglarda halkın özü ses verip Trump'ı getirdi mi? Demek halk şonu isleýär, halkın köpçüligi şonu isleýär. Sen hem şonu kabul etmeli. Ana demokratiýaň iň esasy fundamental zady prinsipi şola. Sen hala yo bu ýurdu dolandyryp oturan bir hakyky real güýçler bar. Olar aýda yo, eger Trump gelse ol bizim köp şertlenmede, bizim köp pessem bilen biz var, şeytani planlamamız var. Ol Trump onu etmeli mümkün. Diýlen netdilen şoňa ýol beren oklaryny şo demek özleriň gaýtalak gelýän, käkelak gelýän demokratiýa diýilýän zadynyň özleri garşy edip oturýar. Indi bir de mine şolardan demokratiýany öwrenjek bolýar. O bärde demokratiýa barmy? Bir ýam goturdy adamlar. O men şu taýp gelemden soň wara şu adatlyk diýişler 10 ýylyň içinde şeýle orada köp zatlara göz ýetirimdary. Dogry maýdan adamlar. Şu zatlara hakynda gurrun bermekden hem gorkýan men hebäbin tek ýaşadym diýdi. Häzir men hemme zat ýöne şeý diýip dökündürne diýýänsiňiz. Şeýle dämi? Häzir hem bir giden zatlar aýdyp oturýarlar. Ýok adamlar. Ýok adamlar entek men aýtmadyk zatlamam köp, hiç şeýle aýtmajak zatlamam. Men ýene bir gede aýdýan sebäbi tek bu dünýede men birazjyk ýene ýaşadym. Men ýa-şoň üçin men tek köp zatlar aýtmakdan saklanýar. Belki hiç şeýle aýdyp bilmän. Ýöne men şu jagada häzirki fakatlar bilen ýetiren adam ödem ýeterlik mi kadýanlar adam. Ondan indi bilen ýanky edýän nemesine terediň da.
Umuman hada sistematyny özüne teredin, Amerikan sistematyny teredip görelim de. Amerikan Birleşen Ştatlaryna inni 172 ýyldan bäri ünferin adamlar 172 ýyldan bäri, ýagny 1850-nji ýyldan bäri şo bir iki tane partiýadan prezident saýlanýar. Şo bir iki tane partiýadan, ýagny öýlerini bir topara öýlerini demokratlar diýip adlandyrdypdyrlar, beýlekiler hem respublikanlar diýip adlandyrdypdyrlar. İki tane mafya bir zadinni. Hiç kim getiren o keseden. Başka partiyan, başka toparın adamlarını getiren o. Sen şolan kulup gordan şolara yürüp, olongam düdügün neşertine razı, iyi olsan kail olup, şolongam eden netsen, şolongam gangreşinde gitmesen, onna sen kongresa o deputat saylanmaga da hakkın var. Belki prezident saylanabilirsin. Yöne şol iki topara değişti olmalı. İki tane mafya toparına değişti olmalı. Şolar dolandırıp oturuyor. 172 yıl beri. 168 yıl berem 1856-njy ýyldan bäri kongressde şol iki partiýanyň wekillerinden diňe şolar agtyklyk edýär. Şolar kontrollyk edýär. İki ýaka bolýar, ýa-ni garaşsyz kandidat, libertarianlardan gelen, ondan bundan gelen diýip otaýdy. Oňluşyk partiýalar amma. Olardan iki ýaka partiýanyň wekilleri gelýär, deputat bolýar. Ýöne parlamenti dolandyrjy güýç diýilen bir düşünje bar. Şo parlamenti dolandyrýan güýçler madama şol ya Respublikan partiýadyr, ya Demokratik partiýa. Ona şo demokratik prinsip bolýam, şol adamlar, şo demokratiýa bolýam. İki toparyny 172 ýyl bäri, 162, 170 ýyl bäri. Diňe iki tanjak topar dolandyryp oturan bolsa, şo şaýkaleka diýilýändir da. O demokratiýa diýil adamlar. O demokratiýa diýil. Demokratiýa on ýal bolmaly. Diňe şon ýal, diňe iki toparyň adamlardan başga adam gelip bilmeýän bolsa, onda bir zat, onda şo taýda bir gatyly ýalňyşlyk bar. Bir zat da bar, onda diýilen pikir deren o misil adam. Ondan inni şoň içinden hem çykaýsa da bir adarak bir dogruçuldyrak hawa çykyp bilýändir diýilen pikir derep biler. Hawa dogruçuldyraklar çykyp bilýär, olaň içinden hem. Hawa şo köpçülik tarapyndan şey dip bir din ýaly bir dogma ýaly goýulan zatlaryň çäginden çykyp bir zatlar etjek bolýan adamlar bolup bilýär. Ana öz döwründe John Kennedy diýip bolan prezident. Şol ýurdu dolandyryp oturan hakyky güýçlerden şo federal rezerw sistemasyny eline aljak bolan üçin öldürdiler 1963-nji ýylda. Bulan pul sistemasy döwlete degişdirler. Şo federal rezerw sistemasy diýilýän zat bar. Aşoň öýde bulan şo Merkezi bankada. Aşoň öýde 1913-nji ýylda hususlaşdyrylan. Hususy bankirlerin eline geçirilen. Onam hatta köp adamlar var. Sada Türkan, Amerikandan özleri ama şo da köpüde düşünen o şu zatlary. Şu taýyp gelen bir näçe Amerikana men şo da düşünürdim da ilk alalaşmadylar olur. Ay goý, hana ol bizim bankamyzyň adamda federal leptura federal diýmek ýa-ni döwlet diýmek döwlete degişli diýmek dämi diýär. Men aýdýan o federal diýilen adetin asna çok şu taýyňa dakkanyň bilen federal bolan. O ýa bir zat eden şey diýip federal bir nakleke elmäni o federal bolan o ýa-ni. Olar diýen sizin gözüňizi boýamak üçin şu öýlerine federalliň ady takdylar diýän. Emma diýen şolaň diýen iş prinsipi barada ýa-ni öz statuslary barada şolaň öz saýtynda da duro diýen gire, şolaň diýen düzgün namasyna da gir diýen. Duralaň saýtynda diýen şonu bilsilen okan diýip käbir şey diýip bara şol saýtda ýalan ýazyp durulan da okak görmedi adamlar men iterip bara Amerikanyň özleri. Ondan käbirleri soň öýe dostlar maslahatlaşyp görüp durur. Ýa-ni şu zatlar bilen gyzyklanyp beren käbir Amerikan aktivistleri, jurnalistler bilen gyzyklanyp şolardan pikirlerini alyp ondan maňa jaň edip bara. He, sen pikiriň dogry eken, teň aýdan zatlaň diýip oturan Amerikanlar bar. Men şunu öýe tejribemden aýdym. Öz döwletleriniň nähili dolandyrylýanyny düşünmän bören ödem ýokary bilimli Amerikanlar gaty köp o, milyonlar şoşalar ýalady. Gaty köp. Öz merkez banklarynyň nähili işleýänini, öz maliýe sistemasynyň nähili işleýänini düşünmän ýören ýokary bilimli Amerikanlar bar. Gaty köp ödem şolar. Düşünmän ýören. Ondan sen puluň öz döwletiňe degişli bolmasa, sen merkez bankyň öz döwletiňe degişli bolmasa, ol pulu çap edýän dolar, çap edýänler ol bir şahsy bankirler bolsa, onda sen döwletiňde özünde bir ýa-ni garaşdyrlyk diýilýän zat barmy, özüň tiýarlyk diýilýän zat barmy? Ýok.
Şoň üçin näme käbir deputatlar gelýär, ýani şulu güýçlere gulluk edip beren käbir bir haramzadalar deputat bolaýsa da bar, käbirler 50-60 ýyllap deputatlykdan gitmeýän oturan adamlar bar. Şonan bilýän näme sizin adamlar köpüňiz. Köpüňiz bilýän näme Joe Biden'ın biografiýasyny öwrenip görüň. 38 ýyllap deputat boldy Kongress. 38 ýyllap 40 ýyly deputat bolup oturup bolýarmy? Ona äli ol näme bolýar ol? Demokratiýa bolýar. Şo bir adam yerinden gitme, on istatında, on deputat saylanan istatında başga da soň bir ýaşyrak adamlar, düşünjeli adamlar bardyr ha peýda bolanlar. Onu hem şu olara ýol bolmalylar, onu hem şu olar bähsleşip deputat bolup bilmeliler. Näme üýtüşip iş bitirenlikleri üçin 40 ýyllap, 50 ýyllap, 60 ýyllap oturýanlarla üýdýäňizde ýok. Şol döwleti dolandyryp oturan gezdiğin güýçlen oýunjokları bolanlyklar üçin ondan otur diýip ona üpçün edýärler deputatly. Indi sonra ýa çykara ataýlyk geçirilýänler ha diýip, o taýlyk geçirilýär. Ataýlyk ýankyýalet geçirilýär da. Ýankyýalet geçirilýär da. Taňa üpçün edýärler. Ha sen biziň adamymyz, ha sen şolar ýaly hatda sen ulanmak amatlyk senin ha berekella sen onu galy berdiýärler. Biz sen saýlawyň üpçün edersiz ýalar taňa sen üpçün edersiz ýalar. Ýanky güýçler. Şona me edýärler. Şona me edip gelýärler. Şoň üçin şol men size entekür köderin sanawny. Ýanky aýdýan adamma 30, 40, 50 ýyllap, 60 ýyllap oturan deputatdan sanawny men size görkezdim. Şol ýalladyň näde bolup bilýändigini indi özüňiz pikir edin. Häzir şolar ýalar Türkmenistan edilse biri otursa da Türkmenistan parlamentinde 50 ýyllap otursa kim görmersiňizmi? Ha onu bizde diktatura da diýersiňiz. Şolar ýalar Amerikada edilse, Britaniýa edilse ol geň zat, şeýlem ol diktatura diýär, şeýlemi? Ha? Orsiýetde bir ýerde edilse biri otursa da 20 ýyllap. Ana Putin'le 20 ýyllap prezident bolup otur. Putin ýurdam dolandyran o. Putin'in ygtyýarym ýoksa da köp zatlara şoň nemesine ygtyýarlygyny öwrenip görüň konstitusiýadaky şoňa berilen ygtyýar. Putin'in öde moýunjagy ataýdy. Indi men diýjek bolýanlar mine gün wataryň demokratik sistematy diýilýän zatda şunu ýaly işleýän bolsa da ol biziň haramzadalarymyzdan onu geňe bir oturmalyar diýen pikir dörýär. Ondan şulat näme üçin onu Türkmenistan'a biz ýüz tutýar ýagda ýütden oklay bizine şulara da ýüz tutup ber, olara da ýüz tutup berdik. Biziň ýüz tutýandan biziň öýde şular ýaly haramzadalar bolsa. Haramzada bilen haramzada dil tapmadymy? Haramzada bilen haramzada okýanma ýeňil dil tapýar da şoň üçin tutup bolan okda şu zatlary. Şoň üçin ýütden ok. Indi bulan seredin saýlaw sistemi häzir näýil bolýar diýdiňiz. Häzir ses berýärler adamlar şeýlem. Häzir Amerikada indi ses berýärler. Indi ses pikir ederseniz häzir halkyň köpçüliginiň sesi çödýär meselen diýip. Ýok adamlar. Bulan sistemi şeýle bir döredilipdir da saýlaw sistemi. 1787-nji ýylda bir döredilen bularda bir sistemi bar. 1787-nji ýylda döredilen sistemi. Ýagny halkyň sesi çözmeler edilen bularda. Näme diýär bular? Her ştatdan saylayançılar diýip wekil belleýärler. Saylayançılar diýip. Yani electoral college diýip adlandyrylýar. Kollegiya wyborщиков diýip adlandyrylýar orsçada. Türkmençede onu saylayançılar kollegiyasy diýip adlandyrýarmy bolany? Saylayançılar. Indi olar kim saylawçylar diýil olar. Saylawçylar hesini berýär. 50 ştatyň 50-sinde de. Saylawçylar hesini berýär. Ondan saýlawçylyk sesinden soň şo sesi ýürüýte tasdikleýän elita bar. Tasdikleýän elita bar. Olar islese tasdikleýän bilýär, islemese tasdiklemän bilýär adamlar. Ana şol adamlar olaň sany näçe? Olaň jemi sany 538. 538 sany o sanydan gelip çykýar. O san şol ştatlardan taýlanan deputatlar bar Kongressde. Kongress hem 2 ýylyna barat. Yani aşağı köy, yokor köy var senat diýip şeýlemi? Şolaň sanyna göre aýratyn ýene wekildir getirilýär. Yani aýdaly kongressde 435 tan jemi deputat bar, 50 ştatdan jemi 435 tan. Olaň sany näme göre kesgitlenýär. Her ştatyň öz ila sanyna görerek şoňa kwota berilýär. Sizden plança deputat, sizden plança deputat saýlanyp bilinýär. Her ştata şon ýaly deputatlyk saýlamaga adam sany berilýär. Haýsy ştatda iň köp ýylat bolsa, şondan iň köp deputat saýlanýar. Netijede
Hemmeti bilelikde şolaň. 435 tany ýanky Kongresin aşağı köýüniň deputaty. 435 tany ol aşağı köý Kongresin. Wekiller palatasy diýilýär. Ondan 100 tanam senator bar. İkisi bilelikde 535 bolýarmy? 535. Indi biz aýtdyk ýanky saýlaýançylar kollegiýasynyň agdalary 538 diýdik. Üç agdada Kolumbiya okrugu diýip bir zat bar, Washington şäherine yerleşýän ýerinde. Ol ştat däl, ol okrugdan hatda kongrese deputatam ýok. Ýöne şol saýlawlarda berilen sesiýa kontrolly etmek üçin şu okrugdanam 3 adam hödürlemäge şolara ruhsat berýär. Şu okrug. Ol okrugyň özi. Amerikan Birleşen Ştatlarynyň döwletine de degişli däl. Washington DC diýenler. Yani District of Columbia. DC demek District of Columbia. Yani Columbia okrugu diýilip adlandyrylýar. Şo jagada yer, yani Washingtonyň durýan ýeri edil, şol paýtagtyň durýan ýeri. Şol okrug Amerikan Birleşen Ştatlarynyň döwletine de degişliler. Oň statusyny siz gyzyklanıp görseňiz internetden tapbarsyňyz. Indi şolardan üç adam goşulýar. Şeýlelikde 538 sany saýlaýançylar emele gelýär. Şolaň kollegiýasy. Şolar iň soňunda ýanwaryň başyna oturup şo berilen sesleri indi biz oňlaýasmy ýa oňlandyk diýilen meseleni çözmeli. Indi siz pikir edersiňiz, oho, o näle bolýar ol, onu ilatyň ona ses bermegine näme gerek? Onda şo 538 tane adama bagly bolsa iň soňunda aşolar onda ses berse bolanokmy? Ýok, olar demokratik prinsip badyp görkezmeli näme? Bütün dünýä jemgyýetçiligine. Ha, Amerikanyň grajdanyň öýleri ses berýär. Ha, oşolar çözdüýär ýaly edip görkezmeli. Hakykatynda şolaň berilen sesini şu 538 tane adam tasdiklemese şolaň berilen sesini geçenok. Indi siz pikir edersiňiz, bu näme üçin onýaly sistema döredildi karay diýip öden baryp, o 1787-nji ýylda döredilen sistema bu. O näme üçin beýit döretdiler karay diýip. Sebäbi şo döwürde bular näme edipdir? Elita ma, ýani Amerikan dolandyrýan elita. Biziň adamlarymyz bir sowatsyz nadan adamlar. O döwürde köp adamlar sowaty bolmandyr. Esasanam gulçuluk döwrü ýan gotaran döwrü da gulçuluk döwründe o gul edilen adamlar öýler sowat bermändirler. Hatda o döwretmändirler, zat etmändirler. Ondan bular näme diýär? Ýani indi gul eýelerin düňkü gul eýeleri bugün olara adatlyk beren bolýarlar, zat eden bolýarlar. Aha, bu mahluklara aktyar berýän ho, bir bilen saýlajak adamlaryň, ama her hili adamlar bolup çykmagy mümkin, jinaýatçylar, bir ganhorlar bolup çykmagy mümkin. Biz şoňa kontrolly etmeli. Kontrolly etmek üçin gelin şuny bir sistema döredilen edýär bular. Ses berenlerinden soňam şo sesi geçirmelimi geçirmelimi şonem ýeri bir komissiýa bolup oturup bu çödýän bir näme organ döredeliň diýip döredýärler. Ýani saýlaýançylar kollegiýasy diýilýän zat şolar şey diýip döredýärler. Indi siz pikir edersiňiz bolýar, bugün 1787-nji ýylda indi adamlar sowatly olar indi bu ýanky saýlaýançylar diýilýän o kollegiýany ýok etseň aýyrsaň bolanok bu diýseňiz yerlikli soraw. Yerlikli soraw ondan bäri näçe 170 ýyldan ondanam köp wagt geçdi. Näçe 1787 bolsaýdy gönnüň getirin 1887 987 o 250 ýyl bolay wagt geçipdir o. Indi 250 ýyl bolay wagt ýarynda bolandyr Amerikanlar bir sowatlyrak bolandyr, siýasatyň düşünjelirak bolandyr. Näme üçin olaň sesinden beren seslerine de ýene kontrol edip oturan guruma wa o näme üçin aýrylanok diýseňiz, ana men size şonu aýtjak bolýan. Ana şo demokratiýa diýilip gödep ýanky çöp atylyp ideýandanam şular ýalatdyr edilip oturýar. Indi şo taýda demokratiýa barmy ýa ýokmy? Indi siz aýdarsyňyz onu şol saýlawçylaryň berilen sesini üýtüp zat edip şolar garşy ses berip zat edip şäherä gördülermi diýersiňiz. Şonu ýaly hynançyklar bolan edilýäne saýlawçylaryň günü beren sesini şeppe çöwürip tersine urulan gedegi ýok. Yerleri ýok. Ýöne käbir kandidatlar var. Ýani şolaň ykwalyna täsir edilen yerleri bar. Hödürlen kandidatlar, şolaň ykwalyna täsir edilen yerleri. Ýöne şonu da şolar çeppe çöwürip şonu berilen sesleri ýygyna ýatyryp zat edip zat etmedigen bolsa, şolar ýaly organyň özüniň durmagy ol demokratiýa laýyk gelen o adam.
demokratiya laýyk gelen o gynantak dana şolar ýallaat. Ine şu diňe Amerika ýaly ýurtda bolup bilýär. Onun ini şu demokratiýaň alamaty minnal adamlar. Demokratiýaň alamaty men käbir zatlar görkedeýinna şolar ýaly işe däýse mysal üçin. Mysal üçin şu ýanky saýlaýançylar öz ştatyna berilen sesleň tersine iň soňunda ses beren bolsa, tebe olar näme etmeli? Her ştatdan wekil saýlanýar, şeýlemi? Her ştatdan ýanky saýlaýançylaryň, şu saýlaýançylar kollegiýasynyň wekili her ştatdan gelýär, şeýlemi? 538 sany adam ýygnandy jemindi. Indi olar näme etmeli? Olar hakykatynda indi özüni saýlan, bularam saýlan ýa. Bularam şol ses berişik geçirilýär, ana prezidentlik saýlawlaryna häzir ses berişik geçirilýär. Şonno her ştatyň özündäki bülütenine şol saýlaýançylarym atlar durmaly ýa-da şo partiýaň nemesi durmaly. Köp ştatda atlar görkezleýän eken, şoňa da ses bermeli bular. Indi siz aýdarsyňyz, ol adamlar kimler? Ol adamlarym kongresiň deputatym ýok, ol adamlar kongresiň, ýani Amerikan Birleşen Ştatlarynyň kongresiň ýa senatynyň deputatlary däl. Olardan käbirleri ştatyň öz kongresiniň deputatlary bolup bilýär. Ştatyň hem öz kongresi bar. Şolaryň deputaty bolup bilýär ýa-da abraýly, atla abraýly, aksakallar, ýani bizim düşünjämiz bilen teredeňde atly abraýly ýalaýjylar, pampersiller bolup bilýär. Bolup bilýär. Şolar ýa olan kandidaturasyny kim hödürleýär? Olan kandidaturasyny şo iki tany iň uly agaly geçici partiýa hödürleýär. Har hödürleýän ok. Ýani iki tany partiýa bar, gangsterler partiýasy. Demokratlar hem Respublikanlar. Şo ştatda haýsy partiýa agtyklyk edýän bolsa, esas kontrol edýändir. Haýsy partiýalar bolsa şolar hödürleýär. Bilşimi diýär ştatlarda da ýani iki tany partiýa agtyklyk edýär. Şolar hödürleýär. Ondan sesleriyler özlerilki, ondan şoňam kandidaturasyny, onu bülütüne salýarlar, innem halka aýdýar. Ine biziňe hödürlänimiz şolar diýär. Aýdaly pamperslerden biri gidenni hödürläp ispiýete goşupdyrlar. Pamperslerden daşarda da adam ýok bolsa, iň soňunda näme etmeli bolýar? Şo haram bu ýerden ýalaýan biziň nemelemimiz bar. Pampers ýaşuldan ýaly bolsa hemmesi. Şoň üçinden inni şu oynatylardan, şu oyunjoklaryň içinden inni gowran taýlaýyn diýilen ýaly edilýär. Ana şondan ses berilip taýlanýar. Indi seredin. Şu iki partiýa degişli bolmady. Garaşsyz biri özüni hödürlese. Bolanokmy diýip. Aýt soramaňyz mümkin. Bolýar. Ýöne näl bolýar indi? Birden nidaý bokdiýalar awurlar. Birden kimdir biri şu iki partiýadan, dolandyrjy partiýadan daşyndan men garaşly kandidat hökmünde özümi şol saýlaýançylar kollegiýasyna goşdurmak üçin kandidat hökmünde hödürleýän diýibem. Şo adyny goşdursa, goşdurup bilýär. Oň şunem näme etmeli? Ilatyň yerli, ilatyň belli bir häzir entan ýadyma şonu belli bir näçe mümkünüň goluny toplamaly. Şonça min goluny toplanandan soň onda bolýar, spiýete sanawyny goşýarlar. Inni. Ýöne oň tak adyny geçşegi belli däl saýlawda. Saýlaw wagtynda şoňa ses bermeli. Şeýlemi yerli ilan. Aýdaly şoňam kandidaturasyny şol ştatyň ýaşaýjylaryň, ses berjileriň köpüsi gollap geçipdir diýelim şoň kandidatura. Inni şol avtomatik ýagdaýda ýanky näme giri bilýär, şo kollegiýa, şo komissiýa giri bilýär. Ýok, bu taýda näme diýär? Amerikan kanuny näme diýär? Dur diýär. Dur. Bu taýlandy. Indi iki partiýadan geçse näme diýär? Şol ştatyň gubernatory avtomatik ýagdaýda gol çekip geçirip goberýär. Eger şu iki partiýa degişli wekillerden ýanky näme taýlandy. Saýlaýançylar kollegiýasyna. Ýöne garaşdyr kandidatyň birdar kandidatura geçäýdi. Näme diýerler? Şo kandidaturany görgülini bar. Yerli ştatyň kongresinden geçirýärler. Şo taýda ne olar köpçülik bolup ses bermeli. Näme üçin edilýär şu? Kefeden birden tühtänneýin adam biziň prinsipimizde, biziň ýanky alyp barýan siýasatymyzda garşy gelýän birden bir güýçli aktivist gelip soň aňyrda da ýagdaýa täsir edäjek adam bar bolsa, şonu geçirmezlik üçin ony yerli ştatyň kongresinde sese goýup, şon ýaly birden şon ýaly adam bolsa, ses köpçülik bilen şonu ýatyryp bilýärler. Halk saýlaýar, saýlanma bolmasa şonu.
Ýöne iň soňunda şo ýerli iştatyň köpçülik bolup ýanky deputatlary var, iki partiýaň gangsterler topary bar. Şolaň wekilleriniň köpçüligi bilen ýerli kongresde köpçülik ses bermese geçen ok halk faýdasady. Halk faýdasady görýäňmi? Nähil derejede kontrolly edilýär, basganjak. Ondan olar terese ha ay bundan akan ziyan yetjek däl ýaly bulan böwedimizin ki o garaşsyz biziň partiýamyzda değişdirilýän ýöne o diýen bir täsir edibiljek adama däli ay bolýar ay buna goşup goýberýär geçirip goýberýär. Şol ýaly çözülýär adamlar. Şol ýaly çözülýär. Indi ýa men aýtdym ýanky indi bolýar faýlaýançylar nemesine geçdi kallegi. Aňyrda halkyň ses beren adamsynyň garşysynda ýanky faýlaýançylar öz iştatyndan, aýdal öz iştatynda köpçülik ses berdi. Indi şolaň garşysyna gidip bilermi şol adamlar? Diýip sonra ýüze çykmak mümkin ýa şeýdemi? Şolaň tersine gidýän faýlaýançylar bolup bilipdir. Ine şo barada olara näme diýip, olar näde hili atlandyrylýan ekenler? Nenadýojny wybорщики, ýagny agtwarsyz faýlaýançylar diýip at berýärler. Ana şu tarih getirilýär. Ine haýsy ýyllarda haýsy faýlaýançylar şol öz iştatyndaky ilatyň köpçüliginiň beren sesine garşy infogunda ses beripdir. Ine şular ýaly gaty köp bolmandyr on ýaly waka, ine şular ýaly sany bolma şol. Şular ýaly sany bolma. Indi ýene bir zat da bu taýdam. Ýene bir zat görkezýän. Indi aýdaly faýlaýançylar. Näme faýlaýançylar bolýar sesin berýärlerini. Aýdaly şo kandidata. Indi bu nähil geçýär? Her iştatyň öz ýanky toplamaly näme almaly sany bar kandidatlaryň. Ine onu men häzir görkezýän, o näme bolýar? Her iştatdan almaly sany bar. Ine aýdaly ýadyr. Ine şu iştatlardan alınýan sesler. Bunam näme aňladýar? Indi faýlaýançylar bolýar diýip oňlandan soňam her iştatyň wekillerinden faýlaýançylar bar diýip şeýlemi? Şolar bolýar diýilenden soň näme bolup geçýär şo taýda? O taýda açko bar. Her iştatdan berilýän açko bar. Halkyň milyonlarça sesiniň sany däl. Açko bar. Mysal üçin iň köp açkoly iştat Kaliforniýa. Ondan azarak ikinci derecede Texas ştatı 40 açko. Kaliforniýada 54 açko alýar. Indi bu näme aňladýar? Aýdaly Texas ştatynyň, Kaliforniýa ştatynyň faýlawçylary, aýdaly faýlawçylary ses beripdirler. Şolaň aýdaly ýartyndan tähelçe gowragy, Kamala Harris'e beripdir, ýartyndan tähelçe azarak Trump'a beripdir. Indi şol 49% diýerler. 49% Trump'a ses beripdir, 51% Kamala Harris'e. Indi şo taýda näme çözülýär şo mesele? 49% ilatyň müçberi soň Trump'ın adyna gidýärmi? 51% Kamala Harris'in adyna gidýärmi? Ýok. Şu taýda 51% alsaň, sen şu taýynyň doly 54 açkosyny sen alýan. Trump'a hiç zat berilen ok. Şu taýdan Trump'a bir açko da berilen ok. Trump şu taýda utully hata edilýär. Şu taýdaky açkony almak üçin sen şu taýynyň ilatynyň saýlawçylarynyň 50%-inden 50,5%-ini alay, 50,1%-ini alay, bolly şol açko dolugyna saňa gidýär. Texas ştatynda da şon ýer, hemme ştatlarda şon ýer. Texasdan sen aljakmy? 50-50 bolup bilýär şu taýda, 50-50 bolup bilýär. Ýöne madama 50-50 madama on ýaly mümkinçilik asla bolmadyk ýaly tarihde men ýadyma şonok bolandy. Mesela üçün 50% Trump'a verip 50% Kamala Harris'e berse, onun şu 40 açkony göni ikiye bölüp bolýarmy? Ýok, olar ýaly waka men ýadyma düşenok. Belki ýalňyş bilermen, iki ýaka bolan bolmagy mümkin, ýöne men ýadyma düşenok şonu ýapalan. Hökman haýtam bolsa birine gidýär. Indi bu karam däme diýmeňiz mümkin. Oho, bu taýda ilat adamlar, seserde janly adamlar, seserde onda Trump'ın aýdaly Trump'a 49,9% ila seslerin orada şonam Trump toplamaly. Ama şol Trump'ın adyna gitmeli. Ama diýersiňiz ýok, gidýän okşar. Diňe açko gidýär. Netijede näme bolýar? Netijede hakyky ilatyň beren sany, köpem bolup bilýär. Nemen bir zat görkezýän şu taýda.
Hakiki ilatyň beren zany köpem bolup bilýär. Açyğa göre. Ine şu taýdan bir zat görkezdim. Teret şu taýda, seriden men ýankyny düşündireýin. Ine şu taýda gök renklilere demokratlar diýeli. Saýlawçylar, demokratlara ses beren saýlawçylar. Gazyl renklerem respublikanlara ses beren. Ýöne iň soňunda demokratlara ses beren saýlawçylaryň sany bir azajyk köp bolan üçin tutuşlugyna şolaň sesi Kamala Harris'e gitti diýeli. Ine şu taýda sağ tarapda kollega bir şikap diýilýär. Ana şolar iň soňunda ses berenlerine şu açyk üçin ses berýär. Tutuşlugyna onuň açyk Kamala Harris'e gitýär ýa-da Trump'a gitýär. Indi bu taýda ikinji misalda näme görkezlen? Respublikanyň wekili adarak köp ses alypdyr diýär. Awa ýa-ni demokratlaryň wekili adarak alypdyr. Netijede näme bolýar? Tutuşlaryň şu açyk gazal açyk bolup gidýärdi. Trump'ın adyna, ýani Respublikanyň adyna gidýär. Ne şunu ýaly görkezlen. Intan inni iň aşagyny ünslerin, iň aşagyny. Netijede diýe umumy seslerin milyonlarça adamlaryň sesini toplasaň diýe, toplasaň. Aýdaly 129 milyon adam, 129 milyon adam gök renkde bolupdyr, 118 milyon adamam gazal renkde. Ýagny tutuş demokratlar gollan adamlaryň mysal üçin sany, hem saýlawçylaryň sany 129 milyon bolsa, tutuş Respublikan partiýasynyň wekillerini gollanyň sany 118 milyon bolsa da, ýöne açyk toplananna, açyk da diýe, şu Respublikanlar şu taýda az sesem alanan bolsa diýe, açyk da Respublikanlar köp ses alyp bilýär. Munan üçin 27 açyk Respublikanlar alypdyr, 26 açyk da demokratlar alypdyr. Ýa-da tertine bolup bilýär. Düşünýändiňiz bu muýdy diýen. Ýagny şu adyň öýde ýanky açyk öýde wa gönnün ilahanyny anladyn. İlahanyny görärek berilýär her ştata. Ýöne şular ýaly ýagdaý boldy. Ýagny Trump ýeňişgadanna 2020-nji ýylda Hillary Clinton'dan üstün çykdy. Şonda näme hil boldy? İlahany saýlawçylaryň diýe ilahany boýunça alanda diýe Hillary Clinton bir adarak köp alypdyr. Tutuş hemme seslerin ilaty jemläp görýärler, saýlawçylar sany jemläp görýärler gonin. Hillary Clinton'a bir adarak adam köp ses beripdir, tutuş ýurt boýunça. Trump'ın bir adarak az alypdyr sesi. Ýöne ýöne şo ýanky açyk meselesinde var, her ştatdan açyk bolýar. Açyk meselesinde Trump'y açyk köp bolup çykýar. Netijede de şo açyk sebäpli Trump ýeňdi. Şo bolup bilýär. Madama öňden bolup gelen köp ýagdaýlarda. Şo George Bush bilen John Kerry diýip bir bäsleşdi. O 2000-nji ýylda, 2004-nji ýylda. 2004-nji ýylda George Bush taýlananda da şo ýaly boldy. Ýani John Kerryň alan umuman halk köpçüligi boýunça alan adam sany köp bolup çykýar, emma George Bush'un açyk köp bolan üçin George Bush ýeňici diýip elan edildi. Şu demokratiýa däl adamlar, demokratiýa däl şo. Umuman ne gyýyjak sistema şunu ýaly, bu taý var içine girsen häzir bar ýaman bulaşyk. Men häzir ýönekeýleşdirip aýdyp otyryn şunu side. Ýönekeýleşdirip aýdanda şunu ýalyrak. İçine dan girdim kellen bulaşyk gidilýän ýerleri var. Men gaty köp oturup düşünjek bolup öldürümde var. Hemme detallar var häzir. Detallary. Şoňa düşünjek bolan bir birden wagtym men harap etdim. Men özümçe düşündim indi. Ýöne men size häzir şunu men öz düşünýän adam. Men hat ýönekeýleşdirip aýdýan. Gaty detalyna gitmän. Umuman adamlaryna şunu ýaly seredin häzir ertir var, şular ýaly şu häzir galplaşdyrylyp oturulan ýagdaýyna, ýöne Hudaý saklasyn, Hudaý saklasyn. Häzir bir giden galplykla häzir üst açyldy da ýene-de. Edil şol Biden bilen Trump'yň bäsleşen döwründäki ýaly häzir bir giden galplykla üstü hasam açylyp onu da Kamala Harris häzir ýeňji diýip elan edildi. Trump'yň tarapdarlarym ellerine bir giden miňlerçe milyonlarça häzir suwutnamalar bolubam. Suwda beribem. Şo Kamala Harris'in ýeňişi diýilýän da ýygyna ýatyrdyp bilmeseler. Ellerine de açaçan suwutnamalar bolup. Olan bolor häzir. Suwutnama bolor. Onda var häzir garajdan urşunyň turmak howpy var adamlar. Garajdan urşunyň turmak howpy var. Gaterwet ýagdaý häzir. Näme boljagy belli däl ertir. Ertirden soň da ertirden tesler dol jemlenen soň näme boljagy belli däl. Näme boljagy belli däl. Trump günnün Trump'a berýärler bu. Nisi soramaňyz mümkin. Bolýar şol ýurdu dolandyryp oturan şu haram güýçler ýa
ihtiyaç edip ay borlayını Trump geçerken deyip birazcık Trump artık başarak verip geçirirler mi ka? Geçirmediler mi ka diye. Geçir aytelerim ne ayıl olup biler? Yo Trump'ın alan faylowny, alan faanny biz ikrar edem dok diye ayteleler ya, o taylayançylar var. Biz şonu ikrar etjek dälite yine de garajdandy gurşy ýaly bir zada barmagy mümkin. Umuman şu edek faylowlar gaty aýlgan faylowlar, gaty huply faylowlar adamlar. Gaty huply faylowlar. Näme bolja belli däl tebe şol ýugurdyk dolandyryp oturan şol haram güýçden häzir edýän oýunlaryny görýände bilen ýeti gowdy adamlar, bilen ýeti gowdy. Buňa aňyrsynda bir zat ýene bir zat bar ýaly. Şular Amerikan bulaşdyrsalar ýa-da bulaşdyryp öýläýärler. Amerikan özüni bir waýenli düzgün ýaly, harby düzgün ýaly komendatura düzgün ýaly bir zat giýirmek üçin bulaşdyrmaklara mümkin diýilen şaklama bar. Onam Amerikanyň özleri aýdýar. Amerikan aktivistleri bar. Şu zatlara hyny edip oturan. Jurnalistler we garaşly jurnalistler. Olar şondan gorkýardylar. Ýagny ýagdaýy özleri emel ýagdaýda dartynlaşdyryp, bulaşdyryp, soňam ay ýagdaýdan çykalga çapmak üçin indi biz harby komendaturada düzgünligi ýere-de waýany palajanya diýip bar harby düzgün diýip. Şolar ýaly düzgüni giýirdip, ondan soňam has bir aýdaly ýaraglary konfiskasiýa etmek, häzir bular halkyň elinden ýarag aljak bolýar. Olum bu konstitusiýa üçin alma haklary ýok. Ýöne ýan kyýaly ýagdaý düzgün häzir harby düzgün tertibini giýirdi aýtdylar. Ýagdaýdan çykalga tapmak üçin diýip. Gyssaly ýagdaýda bu täze bir kanun çykaran bolup, adatdan naşar ýagdaý sebäpli diýip bir zatlar giýirdip, halkyň elinden ýarag aljak bolum, yaraglaryny aljak bolmaklary mümkin. Ondan soň eger şonu edip biläýseler, ondan halkyň üstünden bular her zat edip bilerler. Tebe häzir bular gorkudýan zat näme? Şo ýanky haram güýçler, gara güýçler. Halkyň elindäki ýarag. Amerikadaky şu halkyň elindäki ýarag gorkudýar bular. Bulary esasy gorkudýan zat. Şonu alyp biläýseler, onuň bular bilen geçjek etsem gaty köp adamlar. Tebe ondan soň dünýä derejesinde bular gaty köp zat edip bilýär. Amerikan ele alyp bilseler ýa-da Amerikan ilatyny muýra getirip el alyp bilseler, şonky ýanky gara güýçler. Ştaknaň ortasynda oýnap oturan, oýun oýnap oturan. Ondan olar wara dünýäň üstünden arkaýyn hem bir adam edip bilýär. Hem bir adam edip bilýär. Şon ýaly ýagdaýa geldi umuman adamlar. Galanam minha Allah jan ertir görür, ertir ki saýlawlar jemlenenden soň bir gün näil bolýar? Hyny delen adamlar dowa dilek edin, ýagdaýyň gowluk bilen diňe haýryň hatyratyna, haýyr güýçleriniň, ýagny bir ýagşylada güýçleriniň şu dünýä diňe ýagşylyk isleýän, diňe bir halallygyň ýol almagyny isleýän güýçden ýol almagyna dilek edin adam. Şoňa dilek edin adam. Men başga diýjek adam ýok. Şuňlukça-da Ünserpdiň ýaňy düşünip tapawam. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanyş bilişleriniz bilenem paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmagy ugrundaky işe sizem ýardam edin.